Salam eziz vatandaşlar. Vatandaşlar ben düýn Türkmenistan 21. asyrda mı yaşaýar dep bir video çekdim. Şunuň devamı. Vatandaşlar ben şimdi bu Türkmenistan'ın hökümetine yine de yüzlenecek na kavuçka. Sizlerin bu 2022 yılı Arkadagly zamanas, zamanamız dep bellediler. Bu Toçno siziň ine şu häzirki edip edip ýören işleriňiz, häzirki bu sistemaňyz toçno Arkadagly zamanaňyza Arkadagly zamanaňyz dogry belep geçdiňiz. Tüýs üstünden düşdüňiz. Häzir başga bir döwletleri görseňiz hemme uje elektron döwre geçdi. Hemme zat elektronika, internet bilen edilip geçilýär. Bolup geçilýär ýagny. Bizleriňki haly utanmadan 21-nji asyrda ýaşaýas, Arkadagly zamanamyz diýip el çarpyşyp ýörler. Watan habarlaryny izlän wagtyňyz towuk üret towuk nämeleri towuk üretip başladyk. Yok yumurtalar, yumurtalar e, näme edip başlady, doğup başlady. E, köke, köke üretýäris. Katyk üretýäris. Ya bu zatlar uje modadan kaldy. Geç bu zatlar uje. Dünya uje bütün dünya elektron e-döwlet diýen bir nämeye geçdi sistemada. Başga döwletlerde mesela Ýewropa taraplarda güneşi az. Bizleriň şuň ýaly zengin bir e, ülkemiz bar. Üstümize güneş ýagyp duran başga ülkelerde güneş yok. Güneşlerden e, elektrik üretip başladylar. Onlardan elektriski avtomobiller e, üretip başladylar. Ya döwlet başga döwletler uj kosmoslara uçup ýörýän. Sen haly utanmadan towuk üretdik, e, yumurta üretdik. Kany towuk ýumurta üreten bolsaň halkyň näme aç? Halkyň näme üçin aç? O saat 3-de daňyň 3-4-üne baryp oçura durup bir çörek üçin oçura durýarlar, un üçin. Madem sen üretýärsiň hemme zat özüňde, näme üçin halkyň aç? Halkyň gözüni näme üçin doýdurmaýaň? Ýa-da o towuklary, ýumurtalary aç ministrleriň bilen özüň mi iýýäň? Ya utanmadan bu zatları aýdyp çapak çalyşyp ýörüsiňiz ya. Utanyň biraz. Sag boluň watandaşlar şu zatlary ýadymdan çykaryp aýtmak.